Türkmenistan Hova Yolları Kampanyasının Kazan we Dubai yolları boýunça dükelden dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan ýolagçylar Türkmenistanyň epidemiologiýa talaplary barada gurrun berýärler. Ýa-ni ýakyny daşary ýurtdan Türkmenistana dolanan bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna özlerinden howa syýahatynyň öň ýany we iň ýany iki COVID-19 testini tapşyrmagyň talap edilendigini gurrun berdi. Uçurlar Türkmenistana gelip gonandan soňra ýolagçylardan gaýtadan COVID-19 testiniň talap edilmegi geň aldyrýar diýip uçura minmezden ozal test tapşyran bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýolagçylar onsuzam öýleriniň Kazandan ýa-da Dubaýdan Türkmenistana uğramazdan ozal COVID-19 testini tapşyrýanlyklaryny, şol testiň istenlik ýurtda 72 saat içinde güýjüniň bolmalydygyna ynanýanlyklaryny, ýöne Türkmenistana aýak basandan soňra öýlerinden gaýtadan koronavirus testini tapşyrmagyň talap edilýändigini aýdýarlar. 125 manat pul töläp koronavirusa test tapşyrmaly. Türkmenabadyň aeroportuna valyuta alış-çalyş nokody ýok. Valyutany gara bazar narhyndan çalyşýan valyuta söwdegärleri ýok diýip ýanlaryna daşary ýurt valyutasy bilen Türkmenistana dolanan ýolagçylar aýdýarlar. Türkmenabadyň aeroportuna test tapşyran ýolagçylar öýlerinden edilýän karantin talaplary barada hem maglumat berýärler. Uçurdan düşenimizden 8 saat töwregi soň bizi Türkmenabad aeroportuny terk etmek tapşyryldy. Men şondan soň meni garşy almak üçin aeroporta baran howsarlary bilen duşup bildim. Gyzykly ýeri maňa 7 gün möhret bilen öýden hiç ýere çykmazlyk tapşyryldy. 7 güni geçenden soňra maşgala lukmanlar gelip senden koronavirus testini alarlar diýdiler. Bu test üçin 125 manat tölemeli ekenini bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Hasada Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistana ýörüýti uçurlar bilen hemde dowamly uçurlar bilen dolanýan ýolagçylar üçin karantin düzgünleriniň tapawutlanýanyny habar beripdi. Türkmenistanyň keseleriň ýaýramana garşy görüşýän adatdan daşary topary ýurdun epidemiologiýa talaplary barada ýygyrly maglumat çap etmeýär. Howa awlawlarynyň halkara assosiasiýasynyň 29-njy ýylyna täzelen maglumatlaryna görä Türkmenistanyň halkara howa gatnawlary 15-nji ýyla çenli çäkli bolmagyny galýar. Şeýle-de täzelenen maglumaty görä howa gatnawlary arkaly Türkmenistana barýan ýolagçylardan bir näçe şert talap edilýär. Ýolagçynyň COVID-19 sanjymyny kabul edenligi barada kepilnama, möhleti 48 sagatdan köp bolmady COVID-19 PCR test netijesi talap edilýär. Şeýle-de möhleti 48 sagatdan az bolmady antitela test netijesi ýolagçylar ýörüýte blanka doldurmaly. Ýolagçylar Türkmenistana barandan soňra COVID-19 testini tapşyrmaly. Ýolagçylar 14 gün möhlet bilen karantinde bolmaly. Bellese Azatlyk radiosynyň habarçylary charter gatnawlary bilen hemde ýa-ni ýakyna dikeldilen dowamly uçur gatnawlary bilen Türkmenistana dolanýan ýolagçylar üçin karantin şertleriniň tapawutlanýanyny habar beripdi. Munyň bilen baglykda ýa-ni ýakyna Kazandan we Dubaýdan Türkmenistana dolanan käbir ýolagçylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda öýlerinden 7 gün möhlet bilen öýde karantinde bolmagyň talap edilenini aýtdylar. Habarçymyza görä Türkmenistan Howa Ýolları Kampaniýasy 29-njy ýylyna Kazandan 155 ýolagçy, 1-nji ýyla geçilen gije Dubaýdan 147 ýolagçy getirdi. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň habarçylary 5-nji ýylda Türkmenistan Howa Ýolları Kampaniýasynyň Moskwadan geljek uçurunyň türkmenbaş howa medine golmagyna garaşlýanyny habar berýärler. Ýatlasak milli daşaýjy Kazan we Dubaý uglary boýunça hepdede bir gezek dowamly uçur gatnawlarynyň dikeldilýändigini habar berdi. Moskwa ugry boýunça dowamly uçur gatnawlary hepdede 2 gezek ýola goýulýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary dikeldilen dowamly uçur gatnawlarynyň türkmenbaşy ýa-da Türkmenabad halkara howa mendelerini amala asyrylýanyny habar berýärler. Bu aralykda habarçylarymyz ýurt içine gaýtadan dikeldilen sevtara hereketiň käbir jekmejekligi barada habar berýärler. Aşgabat şäherinden vilayetlara gitjek bolsaň koronavirus testi talap edilmeýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary arkaýyn vilayetlara gidip bilýärler. Lewapdan Aşgabada gitjek bolsaň hökman test talap edilýär. Diňe ýaş çağlardan test talap edilmeýär. Test netijen bolmasa uçura ýa-da otla bilet satyn alyp bolmaýar diýip ýerli ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti 2 ýyl ozal elan edilen pandemiýanyň dowamyna ýurdun çägini hiç ýyly koronavirus hadisatyny resmi taýdan hasap almady. Bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenleri wagtly Türkmenistanyň hödürlemeýän koronavirus sanlaryna şüpheli çemeleşdi-de ahyr soň pandemiýaga garşy görüşde bitiren işler üçin Türkmenistanyň saglyk işgärlerini sylaglady.